Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Annurwan. Yazzy, şahir we jurnalist Amanmurat Bugaýew ýa-da kardeşlerimiziň aýdýşýaly Amanmurat agy 69 ýaşynyň içinde ýol üstünde pazygaly ýagdaýda wepat boldy. Ol şu ýerden Balkan welaýatynyň Aşgabatda taksili dolanyp gelýärkä ýol hadisasyny aradan çykdy. Amanmurat Bugaýew 1970-nji ýyllarda Ýaş Kommunist gazetinde çap edilen Çöller Heýatly goşgusynyň meşhur wagşy Sahyjepbarow tarapyndan aýdym aýdylyp başlanmagy bilen tanaldy. Ol bagşy Tuğok Murat Bugaýewiň inisi. Amanmurat Bugaýew 1973-nji ýylda Türkmen Döwlet Uniwersitetini tamamlap, ilki komsomol işini, soň Türkmen telewizionyny, Moğollar gazetini, Ýaş Kommunistde, Türkmenistan Ýazgylar Birleşiginiň ýanynaky Çeper edebiýatyň propagandasy bölümini işledi. Edebiýat gazetynyň direktory boldy. Amanmurat Bugaýew 2001-nji ýylda şol wagtky prezident Saparmurat Niýazow hakkyndaky pikir garaýşlary bilen baglykda işden oşadyldy we metbuatda gadaganlyga düşdi. Ýazgy soň munyň öz süýünde türkmen edebiýat süýünde bähwit bolanyny sebäbi kitapxanalara gatnap, olar okumadyk taryh kitaplaryny okanyny, özüni gaýtadan dolanyp gelenligini, özüni tapanlygyny görüň berdi. Bu ýyllarda ol Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä 4 sany taryhy roman öretdi we olar şimdi hem çap edilmegine garaşýar. Gadagan edilmeginiň şahiriň Türkmenistanyny ondan gowrak kitap çap edildi. Ol hususan Köňül Gözü satly kitabyny köp agdardy. Türkmenistanyny entekler çap edilmejek tüýsü başga ýazgylar atly kitabyny Türkiýede az nusgada çykardyp, başga ýurtlara çykaranlygyny görüň bererdi. Amanmurat Bugaýew Azatlyk bilen hyzmatdaşlygy 2005-nji ýylda başlady we Olalky Uniwersitet ýoldaşy, umumy ýaşaýyş jaýyna bir otowda bile ýaşan dosty Nazar Hudaýberdiýewiň taýýarlan tegelik stol söhbetdeşlikleriniň esasy bilermenleriniň birine urildi. Ýazgy Hudaýberdi Haliýew Amanmuratyň Azatlyk bilen hyzmatdaşlygynyň halka hyzmat, hakykata hyzmat bolanyny, onun ölümünün Türkmen halkı üçün şunka agyr ýagdaýlarda ýene de bir agyr ýetki bolanyny aýtdy. Hakykatı aýtdy, hakykatı aýtmaga çalışdy, ýardym etdi. Özüm şu edýän işine özü begenýärdi. Allah meni ýalkady, men hakykatı diýip bilýän halkyň bir derdine ýaraýan diýip öz hyzmatyna uwonýan adamdy. Şeýle adamyň ýetkisi elbetde gaty agyr. Ýazgy kardeşiniň ýatlamagyna görä, Amanmurat ilki azatlyga gelenine Niýazow rejiminden gaty gaharlydy. Emma ol soň köşeşip Kerdada hatda Saparmurat Niýazow hem durup paýhas, gaharsyz, ýigrençsiz seretmek başardy. Ol barada öz durup pikirini aýtmak başardy we şeýdibem gaýtadan uly jurnalistika dolanyp geldi diýip Hudaýberdi harlaýtdy. Amanmurat Bugaýew Azatlyk bilen 2005-nji ýyldan şu neçenlik günnelik diýen ýaly hyzmatdaşlykda boldy. Ýaş jurnalistlere öz bilýänini aýtmaga hiç wagt ýaltanmady. Gidip görmeli, barlamaly fakt bar bolsa, gize ýa günnüz tapagy ýok. Haçan telefon edilse, ýumşa iýilgedik golly. Şahir, ýazgy we jurnalist Amanmurat Bugaýewiň ýakynlaryna giňlik dilep, onuň ýylyna galanlara uzak ömür arzu edýäris. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistan top üçin Russiýadan turba satyn alar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi üçin zerur bolan turbalary Türkmenistan Russiýadan satyn alar. Bu barada Central Asia Nokot News internet neşri Finam Nokot Rus aýtyna salgylanyp habar berýär. Maglumaty görä Türkmen Gaz döwlet konserniniň geçirji satyn almak boýunça eglan eden tenderiniň ýeňijisi Çelyabinskiň turba öndürjü zawody boldy.
Muňa laýyklykda Rus kärhanasy Topuk Transmilli taslamasynyň 214 kilometrlik bölegini umumy bahasy $209 milyon gowrak turuwa bilen üpçün eder. Habarda aýdylmagyna görä bu geleşigi maliýet aýdan Islam Ösüş Banky maliýeleşdirýär. Türkmenistanyň Rus kompaniýasy bilen aradaky turuwa sewdasy bilen bagly soraglar boýunça Azatlyk radiosy Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Paniere mikrofon uzatdy. Onun sözlerine göre Türkmengazyň Rus kompaniýasyndan satyn alýan turbolarynyň taslamanyň haýsy bölegine niýetlenýändigi ma'lum näl. Who is this 214 kilometers of pipe for exactly? Mundan ozal geçen ýylyň noýabr aýynda Türkmenistan Topuk niýetläp Saudy Arabistanynyň bahasy $40 milyon 35 kilometrden gowrak gaz geçirji turbolaryny satyn alypdy. Türkmenistanyň döwlet mediasyna görä şol turbolary Saud Ösüş gaznasy maliýeleşdiripdi. Türkmengazyň Topuk üçin zerur bolan turbolary Rus kompaniýasynyň satyn alýanlygy baradaky habar Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Milleryň Türkmenistana eden saparynyň ýygyanyna gawat gelýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Prezidentiň Dikutsary Aşgabatda izlediňe birnäçe edek aýlanyp çykdy. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä, bir gece gündizden az wagtyň dowamında Türkmen paýtagtynyň ýaşaýjylary prezidentiň Dikutsaryny adından 2 edek howada görüpdir. Inde de onuň Dikutsary ýene uçup ýör, awtologlaryň howlup ýörülmegi indi düşnükli boldy diýip Azatlyň habarçysy 3 martda Irden Aşgabatdan habar berdi. Onun sözlerine göre prezidentiň Dikutsary geçen akşam hem paýtagta aýlanypdyr. Dün bir wagt bir fursatda prezidentiň Dikutsary uçdy. Biziň köne parahatlarymyzyň üstünden ol hatda 2 edek aýlanyp çykdy. Bugün Irden bolsa polisiýanyň awtologlary, howlulary aýlanyp awtologlary duralgalara gowy çykardylar. Bu degen Irden we akşamlaryna howlularda maşin ingen az bolýar diýip habarçymyz bellädi. Gurbanguly berdi Muhammedowyň Dikutsarly hut özüniň aýlanyp aýlanmanlygy belli däl. Prezidentiň adaty Dikutsarly täýahatlary barada habar berýän döwlet mediasy bu gezek hiç hili maglumat bermedi. Döwlet mediasynyň mundan öň habar bermegine görä, şäherde Dikutsarly çykýan wagtynda prezident adatça paýtagtyň abadanlaşmagy we sosial infrastrukturanyň ötüşine degişli programmanyň amala aşyrylyşı bilen tanışýar. Türkmenistanyň prezidenti şäheri abadanlaşdyrmak meselesine 1 aprelde hökümet agdalary bilen maslahat etdi we indiki guruluşyk proýektleri bilen tanışdy. Aşgabatdaky guruluşyklar türkmen ýolbaşçylarynyň ileri tutýan meselesi bolup prezidentiň gözegçiliginde saklanýar. Geçmişde prezident Gurbanguly Berdi Muhammedowyň Dikutsarly saparlary tebigi hadisalaryň ýygyanyna hem gawat gelipdi. Geçen ýylyň 15-nji maýynda prezident paýtagtyň merkezine şolsanda hökümet binalaryny hem sewda merkezlerini suwa gark eden güýçli ýagynyň ertesi şähere Dikutsarly aýlanypdy. Emma şonda döwlet mediasy ýagynyň bolanlygyny we onuň netijelerini prezidentiň görüp görmänligini agdaman döwlet baştutanyň şäheri abadanlaşdyrma işleri bilen tanışanlygyny habar beripdi. Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä prezidentiň Dikutsarly aýlanmagyna taýýarlyklar polisiýanyň reýt geçirmeginden başlanýar. Adatça gijelerine geçirilen reýtlerde sesi gataldyjy gurallar we ışykly çıralar ulanylýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com.